Hiç yaş kardeşler, esenlikler oğdu ile şunu biz yana kardeşlerle tema üstünde bir yürgünle bir bizim Türkmen halkımıza impoze edilmek istenilen nemeler var da impoze edilmemeline sözün yeri ve aytkının yeri. Ve bu aytkın nereden çıkıp geldi? Ne için diyorlar? Bunun sebepleri, onun şu aytka uysan impoze ettirsen özüňe beýniňe oturtursan näme ziýanlar berýär gelecekde näme ziýan özüňe näme ziýan bar şolaryň üstünde her kim pikirini düşünjesini paýlaşsa ýurtdaşlara maglumat berdiňimiz boljakda. Ne şöyle näme bardyr aýtdyk türkmen näme üçin siyasata goşulmaly däl. Şöyle näme söz näme-de sora belgesi. Ýöne biz bunu ýetirenlerde siyasata goşulma diýip bizim işimiz däl biz kiçik adamlar olaryň kim olaryň özleri biler ya döwletiň siýasatyna sen garşymy şonuň ýaly nämäni birden sözleri ortağa atýarlar da. Yani aslında şol türkmenler üçin şu siyasata goşulmaly. Türkmene degişli dämi bu siyasat? Ya siyasat başka birininkimi? Yani Türk ýurdun içindäki terör topar yani Rus imperiýasynyň kuklasy bizin yani raýat hökmünde görüp goşulma diýämi näme sebäp boldy kamuň ortağa atylmagy üçin Farhat kardeş buyur Jaň aýtdy. Doğru. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Mäňe berdeçer hamanyň gelýän oturdum. Doğru temany billa geçtik merdan. Näme üçin siyasata goşulmalylar? Siyasata goşulmaly adamlar aýramy, bagmy? Kim goşulmaly? Kim goşulmalylar? Siyasat men Türk wataşyny ýaşaýan boldum. Şoňşyny işe gidip gelip naniýan boldum. Men şu taýynyň ýaşaýjy watandaş boldum, men goşulmany hakym bardyr. Her bir akıl başy ýürep bilýän, gepläp bilýän adam siyasata goşulmany hakym bardyr. Zaten goşulmaň diýmekleriniň sebebi adamlar öz pikirini aýtmasyn. Adamlar şu bundama başga altyna edilip gelmeli, gorkup gelmeli. Şoň üçin diýerler-de esasy organ güýjlenler, milisiýalar, mehemmeler, prokurorluk işgallary şoňa öz iş üstüne düşýän iş ýetmejek bolup şoňa diýýän bolan öz etmelişini edip bilmän şoňa jogap tapman sen siyasata goşulýanmy diýerler. Sen öz etmelişiň şol öz kemçiligi bildirgünçiligi oğlunyň üstüne aşyp barýar-da köp gürleti. Şu gürletmejek tora öwrdirmejek bolup sen siyasata goşulma diýerler. Siyasat kiminki? Men goşulma, bu goşulma, merdan goşulma, aslan goşulmasyn kim goşulmaly onda? Siyasata şonu aýdyp beriň, plany goşulmaly siyasata, sen goşulmalylar, sen goşulmaly, şoňa seçmediň. Bileli. Bula goşulmaly ýanlar ol oğullarda bardyr. Dünýäde wagtyn hawar ýok. Giň ogur. Giň adamy paýşady piňden alman ýörenlere. Bollay bulmaýam geçer. Dip bir adam bardy, olaryna goýadylar diýdi. O hakyny soranok, nämerden kaýyl. Şoň adamlar goýadylar diýenler. Kim biri hakyny sorap, ilek ýutup bar desem, beýle adam. Beýle adam däl ol. Hakyny sorýar. Sen etmelisin aýdýar. Sen şunu iş etmeli. Sen döwletde, hökümetde işleýän bolsaň, halka hyzmat edecek bolsaň, şunu iş etmeli. Sen etmeli diýip aýdýar. Olun şonu haranoklar. Häzirlikçe şu kadar vatandaşlar. Soňyny sünnetin. Bolýa sag ol. Oğuzhan kardeş. Söz senin. Sağ olun söz vereniňize.
Giç ýaşy watandaşlar, kardeşler giç ýaşy siyasata goşulmak diýdi. Siyasat sen şo ýurtda doglan bolsaň, şo toprakda doglan bolsaň, seniň borjundur siyasata goşulmak. Ýurtda näme bolup geçýänini bilmek seniň hakyňdyr. Sen siyasata goşulmaly däl diýmek bir ýalňyş düşünjedir. Näme üçin goşulmaň diýe, şo ýurtda näme bolup geçýänini sen bilmeli däl diýe. Sen bir adamy öz deputat edip saýla, prezident edip saýla, şonu tankid etmene de hakyň bardyr. Senin hakyň soramak, edilýän iş ýalňyş bolsa, dur, munyň ýalňyş diýmek her bir watandaşyň borjudur. Bu borç türkmen şo topraklarda eger türkmen bol, haýsy milletden bolsaň, bol ýöne şol ýurdun watandaşy bolsaň, sen onu tankid etmene, siyasatyna da goşulmana hakyňdyr. Ya sen adam bolup gelip dünýäge haýwan ýa bolup ýaşap buduşuňy tüketmelimi? Ýok, öyle bir düşünje ýokdur. Senin borjundur watanyň goramak, watanyň siyasatyna goşulmak. Şunu aýdaýyn, sag bolun. Üstün ýetýär. Bolýar, sag ol. Ferhat kardeş. Bu şeyler etti. Bu kardeşimiz. Doğru. Benim için siyasata goşulmalyanyň sebebi men oğurluk etjek, meni hırsylyk etjek, para aljak, sen şonu injeleme, umumuňa aýtma, goşulma diýdi. Men näme sebäpden sen goşulma diýär halka. Bunlar atamy? Şu milisiýe, esasy şolar diýär, milisiýeler diýär, prokurorlar diýär, mehmen işgärler diýär, goşulma. Siyasata meni goşulma, hükman, vatandaşlar, hükman siyasata goşulmalydyr. Ertigi-de turýan, şol ije diýen, işte näme diýen, işte öýde işe diýen, işte dolan gelýän, şolar da bolýan sen siyasatyňdyr. Ertigi aşama seni iddia hereketiň, iddia işiň sen siyasatyňdyr. Şoňa hökümet, döwlet, meriýe, Türkmenistan hem giriye ailenim bilenmi? Şol giriye hukman sen goşulman hakkın kaklasın. Ondan bir bilise şu güç oluncalar rahat diyelim öyle. Hormatlı diyelim arkadaşlar. Hormatlı güç oluncalar siz halka katılması şey diyeceğiniz. Sözüm ağzına gitti. Yazma şunu. Bolýar, sag ol. Soň dowam etdilersiň. Bayram geldi, kardeş buyur. Çaş kardeşler, selam vatandaşlar. Sesim gelýärmi? Awa. Ya hada goşulmaň diýen düşünje bile saýul döwürler oturdular düşünje da. Yani fikrimçe. Ondan zaman devam etti. Yani fikrimce ya hada goşulma diýmeklik näme? Ura ýatylar adamy diýýär mesela men fikrimçe haýatda geljek bolsam halkyň içinde yok halden o içinde bolmaly da. Yani içinde olmaly. İşlerden öwrüňde adamlar bilen gatnaşyp adam ya hakyny talap etmeli öýlen. Şimdi diyecek bolýan adam ýa-da goşulma diýmekle ura ýatan adama diýýärmiň başga haýatda gelip bir adam goşulman gelmeli. Mesela köşelim bolmaly däl halip şeýär. Şöyle şu wagt şonu aýdaýyn. Bolýar sağ Bolýar. Barsan kardeş, söz senden. Esenlikler kardeşler, esenlikler ildeşler. Hova şu siyasata koşulma deyip
çağalıktan kulağımıza koyup patsalanımızda en köp kalan zatların birisi de şu. Bunu hem yan kardeşlerimiz aytıp geçti. Politsiya mehkemalar aytıp yor. Olardan önde de en atamız aydadı da siyasata koşulma deyip olsun yankı en atamızdan şu söz aydadı. Hakkını hem hiç kime idirmedi yer seyredin. Siyasata koşulma diyer, izinden hem hakkını hiç kime idirmedi yer. Ne edip sen son hakkını idirmeyeceksin. Ne? Bunu yazatlar yani var. Ya indi berde Türkmenin ne için siyasata koşulmanı isteyen yoklar. Bunu kim isteyen yoklar. Bunu yazatlar ama. Bunu şu üstümüzdeki tayaklap duran mehkemeler, polisiyalar var. Bularını sen indi bizden oldun deyip yankı ya da türmede adam buraya gelseler zvanyalarını götürüp ya da falan kvartalda falan adam basmalı teritoriyandan deyip buların sıra açılacak biz siyasata koşulsak. Buların bize dönüklük edutanı var. Şoların üstü açılacak da siyasata koşulsak. Ya başımızdaki oturanlar yurdumuzu talada otur. Bu zatların üstü açılacak da. Şunun için bizim siyasata koşulmazlığımızı istedi bular. Şunun için bizde de ne şu sosyologiya yoktur ya bir politologiya diyen ilimler, bilimler, bu zatlar yoktur. Sözem aydılmıyor bu sözlerden. Biraz tarihimiz hem öğretilmedi bize. Yani siyasata koşulamızda tarihimizi öğretecek hakiki. Yemen'e Göktepe galasını öğretmediler. Bu zatlar bizi siyasetimizden uzaklaştırmak için. İsleyerler de bular siyasatıyla gepin kıskası. Şu tayda bir canını yakadan yeri var deyin de Hamala Türkmen bu planetada yaşamayan yalı. Bizim şu yer şarında yaşatırsa yer şarında yankı siyasat var, politika var. Bunun arasında yaşap durup ne karışmalı der biz. Ya biz ayrı planetada mı? Yani yer şarında mı yaşayız da? Başka yerde yer şarıya yok. Göçüp gideldiysen hem de. Başka çıkalgamız hem yok. Biz siyasata illa koşulmalıyız. Ya bizim üstümüzden her birisi gelip tayakla otursa burnunun sümüğünü akızıp çıkan içimizden olar siyasat yönetmelimiş. Ne siyasat? İslen vakti kızın alar, islen vakti başkalarından ayırar. İslen bakada sana zat satar. O senem o pulu daşa yurttan kazanı gelip buların elinden 3 bakasına verip almalı. Cayınız almalı. Buları o besentirmeli. Biz görnemez. Azağımız bile. O gidmem daşa yurtun musurunu yüklemeli. Arkanda yük taşımalı. Ben siyasata karşı arkamda yük taşıyacak der. Ben maşkalamda yaşayacak. Ben siyasata karşı. Əzilçi şunaydı insan. Valla. Karahat kardeş. Sözlerinin. Oğlum sizlerinize Merdan Bey. Benim ştada öz vatandaşıma da aydadım öyle. Vatandaşlar. Bizim himmemde gürlemölür, korkmölür, koşulmölür. Hayır, bizim koşulmöllerimiz yoktur vatandaşlar. Canı var, dili var adam koşulmölür, gürlemölür. Gürlemölü. Bunlar sizi gürlük biz çok şey siyasete koşulma diye. Siyasete koşulmadık. Oradaydık, yurdun içindeki koşulmadık. Yurdumuzdan olduk. Yurtta şaka etmeye mecbur olduk. Koşulmadık. Çağlamadan şaka ettik, yetim malı çağlamak. Neyse, münglür adamlar öllü. Siyasete koşulman, ödünüz hayat. Kiloz mazarlarına, Silivri mazarlarına yatır. Türk gönder. Garavuz uğrunları yatır şu tayda. Siyasete koşulmayın deyip. Hani koşulmayanlar ne diye? Koşulmadan şey diyorlar vatandaşlar. Bizden şu koşulmuyorlar. Biz hukuklar mı şey güçlü olacak. Bizden şu taylarda yurttaşına çıkıp çağlamadan ayrılıp yine tamamdan toprağımızdan ayrılıp gezmemizde İhsası yapkarlar, şu güçlü olacaklar. Milisiyeler, polis işgalleri, mihkem işgalleri
korkutuklu işgallerdir. Çok maaşlardan hataplar bulur biz. Vatandaşlar. Bizim çoğunu etkilmemizin sebebi şolardır. Şolardan toğramını şolar. Ne yapayım bir daha ayırdınız? Toğra vermeli şolara. Köprek gürleme şolanlarına. Çekinip dursan bundan metene vurdunuz. Gürleme şolanı bundan verip durdunuz. Hiç bari yana gelmersiniz. Yani bir kaylıkta tədil bayramçılık geçti. Başkalarına çağırınca tədil bellilendirler. Şu hani bizimkilerin belledi. Çağırın mı diyorsan çağırın mı? İki oğlum kıydım. Vermeyeceğim mi? Minnet adi nerede? Ben bolmalı mi? Ben hakkım değil mi? Şu siyasete koşulmamız için, bu ordinimiz için çağırmamızın anı değil. Buna da kim uğrayakar? Şöyle bir de siyasete koşulma diyenler polis işgalleri, mehkeme işgalleri, fakaturu işgalleri, gücün oncu işgalleri de işli. Şöyle günah kaydırırlar bir de. Şöyle oradan hesaplaşmalı, hak sorumludur. Ne yapayım bizi yurttaşan çıkardınız? Mecbur ettiniz. Hükümet sorumludur vatandaşlar. Dine gürlemeli. Öz aramızda gürlemeli, fikir cemlemeli, fikir alışmalı. Şöyle öz arasında fikir alışmasın, ağzıylık olmasın, birlik kıyırığından bolmasın deyip şu bolursa temalara sokkandılar orta. Niye yapışıyor koşulmalılar li sorankı? Siyasi koşulma diyor, niye yapışıyor koşulmalılar? Kim koşulmalı onu? Deyip soru verseniz, bunun dili angartana gidiyendir. Gürleye verin. Gürlemek her insanın, her adamın, canı adam hakkıdır. Dil verildi mi? Can verildi mi? Gürlemek hakkındır. İğinin üstünde kelle, ağrım metinlik belirlen ok. Ağrım dersler işletmeli. Kelleyen gerekken işletme ulanmalı. Ulanılın vatandaşlar. Ulanılın. Ulanmasanız Afrika'ya alık, Kürtistan, Buluşlar'a alık, vatandaşlar alıyor. Ha işte edin, yumuşta edin, gayret edin. Gürleyelim, korkmayalım, çekinmeyelim. Biz korktuğumuz üstümüze mi yendirirler? Özünüz onu görüyorsanız durmuştu. O her kime doğru dediğiniz şey üstünü mü yendirir? Artık nasıl mı yendirir üstünü? Havlundan tanışır, dinleyen için. Yine sonra sünnetin. Vallahi sağ ol. Oğuzhan kardeş. Evet, çünkü. Şu siyasada koşulmalı değil diye de şimdi Türkmen öldürüyor da. Yani odan depede olsun, Şagal'da olsun, neyde olsa da Türkmen mi de öldürüyorlar. Hem sebepti. Türkmen öldürüyor. Ya siyasada koşulan üçün mi? Ya da siyasada koşulmalı değil mi? Diye meseleler çıkıyor da şu odan depe projesi kimin projesi? Yani şunun düğümüne seyredip görmeliler. Neyden geliyor bir siyasada koşulmalı değil diye gururun neyden çıktı? Halk ne için hakkını soramalı der. Ya o neftin kadın pulu nereye gidiyor? Bu zatlar soramalı değil mi halk? Ya böyle serge damırt vermeli mi halk? Bu zatları soramasın deyip siyasete koşulmak olan ok. Ama düşünüp görüp oturdu ödem şol geminin içinde. Şu koşulma diyen adamların özleri şu gemide. Şu gemi bile garp olup varıyorlar. Halkını zorla dışarı çıkardılar ha. Şimdi halk dışarı çıkıp gördü, göz açıldı. Şimdi siyasete de koşulabilecek. Hem adı gördüler. Ne gördüler? Türkiye'de siyasete de koşuluyor. Hakkını talep ediyor. Biz de hakkımızı talep edeceğiz. Siyasete de koşulacağız. Borcumuz, vatanımız, toprağımız sorarsan. Soramamada da devam edeceğiz. Biz zattanım korkma. Vatan bizinkidir. İlleşler. Sağ olun. Kardeş. Gazetenin Oğlum sözlerine de.
Yankı Oğuzhan kardeşine kat kutu etti da. Türkmen ne şolaram. Koşulma diyenim Türkmen. Koşulmayanım Türkmen. Seni de Türkmen'i hanın çıkarayana. Gücüroncular. Bizim Türkmen, sizin Türkmen. Kim kime yaman ediyorsun biliyor musun? Gürlüsünüm doğun ağzı bir. Doğun hakimiz. İkimiz de Müslüman diyor. Hani de olsaydı. Siyasete koşulmalarına, koşulmalarına, hakkın sormalarına, siyasete koşulma diyor. Senin Türkmen. Türkmen'in elbirine yok edenler. Yurttaşından gelip başka millet olsa hakkından çıkar. Onun öz hakkından ödedi. Doğunu birinin karşı oyanırdı. Doğun. Mıngalamırda attı mı? Hansı da utanç, hansı da namet yok mu? Ha? Milli polis işgalleri, mehkeme işgalleri. Ağır namet hepsini hemen düşünüyorlar. Ağır namet hep o hilingiden aşağı yukarı oturmalılar. Ağır namet o değil. Ağır namet ayalmaskına, giyen değiller. Ağır nametın senin toprağındır, vatanındır. İyi mi sen sonra hayatır? Utanın. Polis işgali, utanın. Kıyıdığınız ayarlarını neler işlep ver? Sen o ayarlarını kıydığın işlemez edem. Komşuyun, doğunun, cigiyun, bacın işliye, yurttaşınla. Şunu ne emet bölümden haberiniz var mı? Özünün gıdanın üstüne otursunuz. Gıdanın üstüne oturan Türkmen. Benim doğunum, doğunum milite diye. O kıydı şöyle, oğlu, karnış ayarlarını şöyle, kulsuluk ediyor. Seçin avray değil mi? Bir avray değil mi? Gücüroncular. Polis işgalleri, mehkeme işgalleri. Siz etsinler. Siz etmeli. Halkı sizi halkı siz cemlemeyecek kulağına var. Halk cemlenir. Yüzler toplanır. Ton size katkın olur. Hiç kimse halkın elinden almaz. Halk bir oyunu bayağı kalsa ünlü duracak kat yoktur. Giderecek aşağıda hiç tapmadınız. Ağır namıdan toprağındır, vatanındır. Yine men ki merdanın kim derler? Sen kimdir? Polis işgalleri, mehkeme işgalleri. Atvadan alan baylın mı aşağına? Şuna hiç gülün o. Sen kimi uğrayan? Kimden uğrayan sen? Sen siyasete koşulmadı, kimi uğrayan? Seni Türk bunun korkutup sen orta kılma dediğine. Akıp duran gaz, akıp duran nevdi. Uğrayan sen. Sen nevdiden gaz, akıp duran her Türk bunun hakkı vardır deyip gürleyebilen miydin? Bilen mi o mun adı? Şu Türk bunun toprağını bırakasam toprağım verilir hatırlamayı. Şunun her iki Türk bunun hakkı var. Her bir Türk vatanı yaşayan adamın hakkı var. Bırakasam toprağını. Sibatlar niye bittiniz? Halk neye unutalınız? Cahilliğinizden halk neye unutalınız? Özünüz cahil olunuzdan halk cahillerdir. İçinde vardır. İçinde adamlar vardır. Unutmam. O yakınına adı kaldı size. Düşünün, fikirlenin, toprağın oru, arnamızın oru. Arnamızın ayağının iyidin değildir. Toprağındır, vatanındır. Toprağın oru mu? Vatanın oru mu? Vatanın var mı? Vatanın yok. Orsun onu yadal patir vatanın. Putin else, onu yadal patir. Uluyun için. İgilip salam eden baren. Yo düşmanına. Düşmanına skorpiyon Türkmen neylerim o? Şunu bilen yok mu? Sağ olun vatandaşlar. Benden bu kadar. Sonra yine düşünelim. Sağ ol. Bayram eldi kardeş. Efendim.
Oğlum. O benim şey halkımda yüzelecek bolyan 30 yıldır siyasete koşulman deyip gezdik bilen koşulman gelen wagtym gelen derejemden hemmemiz görüp dur gelen ýagdaýymyzy siyasete koşulman ýol ýalňyş düşünje mense ýerden ýören oňa koşulmaga hakkı var. Biram şey siyaset diýmek dogry ýalňyşa ýalňyş diýmek da ol kimem bolarda sen ýollaşyň bolsun dostun doganyň bolsun dogry ýalňyşa ýalňyş diýmek başarmak da o ýalňyş işeden adam ýalan sözleyen adam şoňa ýalňyşyny ýüzüne basmasaň düzeltýän däldir. Ony hemmemiz bilýändir. O üçin ony dogry ýalňyşa ýalňyş diýmek başarmagymyz gerek. Yani şol halkymda ýürýän şol hayrat edip öwrenip şonu korkuýan ýatdan çykaryp şoňa ýeşmemiz gerekdi. Ony dogry oýana girmesek bize ýaklylar bunlara görülýär diýip edilýärler. Şoň üçin halkymyzy şoňa çagyrýar. Oýa sag bolan. Bolýar. Arslan kardeş. Senden buyur. Sağ olun. Indi seyredin, dünyada näçe san ösen yurtlar var. Şularda şunun ýaly sözler var mene şunun ýaly şolaryň toplumunda da aralarında siyasata goşulma diýen ýok. Bizinki ýaly ýa sömürgeli yurtlarda var. Indi şu meselem de Amerikanyň halkyny alalım. Şolar üstünden siyasat ýöretdirýärmi? Ýok. Gaýtam tersinedir. Siyasatçylary bu halk kontrol edýändir. Bolmasy hem şonuň ýaly. Biz bolsa tersine hemme kontrol hemme gücü ellerine beripdiriz. İzlenen bolsa sabır edýäs, şükür edýäs. O sabır edip gördüm wagtynda, şükür edip gördüm. Sessizem galyp gördüm meselem. Edenettilik bolup ýör, maşgalamyzdan aýryldyk. Bu nähili siyasata goşulmaly dälsoň. Türkmen halkynyň üstünden siyasat ýöredenler. Bular kim? Bular Mars'tan gelen mi adamlar? Ya bulan enesi mi erkek bilmedim. Yani nemesin üç keşif buların. Bular kim bu halkın üstünden siyasat ýöredýär? O siyasata koşulma deyip özleri mesela mallı gözüne getirin. Gowy yerini yiyecekler. Bize en bolsa o at kodu var köteni de. Şonu yedirecekler. Bular kim beydip siyasat ýöredýär? Olar adam da biz mi adam del? Siyasat ýöredýär. Seyisleptirler de bize siyasata koşulma deyip. O siyasata koşulmayı gördük mene. Ne ikbalımızı kontrol edip bildik. Ne de maşgalamızın üstünde bolup bildik. Ne de bir en atamız kesel oldu ya çağımız kesel oldu. Buların yankı keselini becermek için pul gerek oldu. Ne pulun var elinde. Ne yankı hazinemizden alıp bildik. Kömek hiç zat yok. O pulun olanda da doktor yok Türkmenistan içinde. Bunu becerip bilecek adam yok meselemde. Neyle abidin zat oladı? Bular bizim üstümüzden siyasat ýöredýär. Kim bular? Şoň üçin bildeşler o siyasat ýöredýär üstümüzden bize mal del. Olaran bolsa başka planetadan gelen ya ütkeşik kanlı adam deldir. Delem. Üstümüzden siyasat oynattırmayalım. O ütkeşik adam del olar. Sağ olun şuna dinledim. Öyle sağ olun. Ben nemeden azıcık mümkünçülük. Kardeş buyur. Ben sonunda söz alayım. Yine bana diyelim ileride. Türkmen halkımda, vatandaşlarımda. Vatandaşlar, milisi işgal, polis işgalleri, prokuratör işgalleri, mehkeme işgalleri bizim
bizi goraýamagy üçin aýlyk alýandylar. Bulan işi bizi goramakdyr. Prezident goramak däldir. Halky goramakdyr, halky. Türk bunu halkyny goramalylar. Ol bir adam goramaly däldir. Bir adam goranyny näýem ol bolanok. Himme kişi prezident gorasa, bizi kim goramaly? Hekim öz işini yerlerine yetirdi. Hiç halk bu ýagdaýa düşmez. Yani hekim öz işini eden ok. Milli işini eden ok. Mehkeme işini eden ok. Hiç güç olanca öz etdiğini şeyden edenler. İşin et. Näme borjun näme diýsen, bular sakınar durarlar. Borjunu atatmalar bilen. Azık doğumrak olaryň, dil açalyň, gürleýäliň watandaşlar. Gürledüňçe bular sizden çekinýändir. Gürletmejek goýandylar. Seň söz hakkındadır. Evet, fikir paylaşmak seň hakkındadır watandaşlar. Bular sizi goranyň üçin goraýat diýip aýlyk alýandyrlar. Özüm siziň hakkynızdan alýandyrlar. Siziň töleýän hökümeti geçiren biriňi, bankda töleýän biriňizden aýlykyň ucuna kedilýändir. Ha on ýagdaýçylyk diýe, sosial hyzmat diýe, ana şundan hemme jemlenip, o aýlykda jemlenip şu güýjli ojlara aýlyk berilýändir. Milisiýa, prokuratura kim hiçden bilen ölüme öndürýänler. Bular ölüme öndürýänleri goraýjydyr. Goramalylar sizi. Bular tez işleýänler. Bunga etmeli işini, buların etmeli işini ýagtyda durmaly watandaşlar. Sen kimi goraýan diýsen öýde düşünýär olaň. Sen kiminden goraýan? Sen halky goramalymy? Halky goramaly sen aýlyk berýär. Döwlet. Sen aýlyň halkyň aýlygynyň kesip şulara berilýär. Taýan watandaşlar. Üstün etdiňini. Tamam. İşte siyasata goşulmazlyk meselesinin sebäplerini aýdyp geçdik. Kim näme üçin diýär? Bulam kime hyrmat edýär? Yani siyasata goşulmasak Rus imperiýasyna hyrmat edýär. Şonuň edýän işlerini we içeride goýulan hukukly hakimiýetiň edýän ogurlyklaryny yani göz yumulmagyna, yani dowamly bolmagyna özümiz üçin edýär siyasata goşulmak. Indi bu dowratdan seredeli, azk giňrekden seredeli. Helor ýagdaý bar. Indi MHK Milli Halafyz Komiteti Türkmenistany gurdy. Gözden getirin. Gurdy diýär. Şu taýda indi döwlet guruluşlaryny yani dikeltmäge finans başlaýar. Yani halkyň hyzmaty, önümçiligi, hukuky, adalet diýersin, parlament gidýär da şöýdip. Sosial hyzmatlar bar. Indi bir sany maskalany gözden getirin. Bir er aýal iki sanam çagasy bar diýeli. Indi er aýal kim siyasata goşulanok. Onun çagasyna da şonu öwredýär. Çaganyň hem şöyle tebii nemeti var. Birinji mollumy enatasydyr. Şol nähil hereket edýän bolsa, şoňa näme ýani şoňa nähil diýýär, padrajja diýýär. Şonun görel dalýa. Şoň edýän hereketlerinden, sözlerinden ýa şonunky dogry diýip hasap berýär. Ýa-da mudama ýanynda hiçkini doglanyn gejeginde ýanynda da. Ondan soň mektebe ýaşlar edýän mektebe olardan görel dal başlaýar. Indi senediň enata siyasata goşulanok. Ýaşlarda barýar serwetçiler goşulanok siyasata. Mektebe barýar siyasata goşulanok. Ondan ör oýuna gelýär ýa-ni çaga ör oýuna gelýär. Näme üçin biz hor, näme üçin
prezident diýip özüni görkezýän adam agyny doldurup Türkmenistan energetika gorlary boýunça dünýäde 4-nji ýerde diýär. Falança pulmuşun ine men internete girip seretdim. Mümkün bamet gadyň bahaly falança bolýarmyşyn. Onuň newtimide mä satyp durýar daşa döwlete benzin diýip awa benzin. Bir goýdanam ýyl boýunça şunça pul gelýär eken döwletimizde. Hemme sama döwletinki elbet ýa-da yüzlerine renetatna. Ya molum naydar. Bularym koşulma siyasata koşulma diýär. Indi ýa-ki ikisany enata ikisany siyasat özleri bir koşulunyp ikisany siyasata koşulmayan çağa ýetişdirdi. Şoňa tabu berýärler de koşulmaly däldigini. Janyň aramaz diýär. Ondan muny köpeldin. Müňe köpeldin, 2000 köpeldin. Nästan çağa bolýar? Ene 5 milyon diýip altak ortaça halkymyz 6 diýip alalyň şo 2 milyony ýaşly adam diýip alsak 2 milyony ýaşlar ýani iş başary iş etmeye geljekki ýene 2 milyon enata ýani ýaşlar ýani 4 milyon ýani döwlet guruluşlaryna 4 milyon içinden döwlet guruluşuna gelip işläp biljek potensialny adamlar şular. Indi bilen bar hiç häzir nemese goşulunok. Müň sanyny bir ýarym siyasata goşulýar, onam neme daşdyr basyp ýatyr siyasata goşulmaýanmyş diýen. Hem akylly boljak kum. Indi bu adamlar siyasata goşulmayan adamlar, düşünmeýän, politikanyň näme diýip bilmeýän adamlar, molum bolýar, doktor bolýar, ment bolýar, ýani polis bolmaly adam ment bolýar da siyasata goşulmaly. Doktor bolmaly adam gassap bolýar. Molum bolmaly adam nazaratly bolýar. Mehme senin içki daşky goraňy uzakdan ýyllar boýunça sen goraňy üçin etmeli adam o senin ýene düşmanyň bolýar. Gündelik zompa nemeden çykyp gelýär. Kunjakdan çykyp gelýär. Premier minister ýa ministrler ýa bar prezident bolsun olar sen hyzmatyny etmeli adamlar daşary hyzmat edip başlaýar. Indi şol molum wagty geldi çykdy. Sen normal adayana. Siyasata koşulmayan molum gitti, siyasata koşulmayan molum ýene bardy. Indi şu taýda men diýjek bolýanym, ýa-ni ýetişen çağalar siyasata hiç gaýsy koşulmasa döwlet guruluşy diýen bir zat bar. Şonu canlandyryp bilmeýärler, canly saklap bilmeýärler. Döwletiň 3 şahasy bar diýdik, ýani häkimetdiň, hökümet, parlament, onuň soň neme? Kazet. Şol siyasata, şu yerleri siyasata koşulmayan, siyasata koşulmaly däl diýip öwrüdilen çağalar gelýär. Ýaşyna le okudum diýip gelýär. Atkadım diýip gelýär. Indi şol adamlar siyasata koşulmayan bolsa, diýmek onuň ahlaky ýok. Onuň öz dogduk mekanyna nemesi ýok. Hiç bir peýdasy ýok. Adam prokuror bolmaly adam, polis bolmaly adam, öz etmeli işin eden ok ahlak olmasa, siyasata koşulmasa. Yani siyasat koşulmak demek näde? Öz akwalyny özüň çözmäne dowam etmek demek şu siyasat. Içki nemeler var, kynçylyklar var, daşky kynçylyklar var. Şonuň bilen söwüşip gelmeler sen mudama. Ondan soň seni sömürgeden çykmarsın sen. Ondan her ýerden gelen it, bulit aýrylykdan başga bir it gelýär, ol seni sömürüp gelýär. Men ýaşyl bolarsın, sakally çykararsın, bir ýeriňe pampas takarlar da oturdular, ýa-da goşulma. Bir halta un berseler ýa-da bir ýerde 10 hektar ýeriň bolsa, şonuň gymaldary ölersin. Ýa neme polis bolmaly adam ment bolar. Hukuk goramaly derewne vatandaşyň hukugyny goramaly derewne hukugyny ezer. Prokuratura ýene şonuň ýaly bolar. Hukuklar ýokardan buyruk geldi diýer. Neme siyasata koşulman üçin ýani men şol nemeniň ýetiren ýerini açjak bolýanda siyasata koşulmasaň seniň ýurdunda döwlet guruluşy bolanok.
Bunun üçün täze Türkmenistanam ene guruldy diýip aldyk da şu täze Türkmenistanyň ömrü bolmak üçin, dowam bolmak üçin 100 ýyllap, 200 ýyllap dowamly nemet ýörmek üçin her birimiz siyasata goşulmalydyr. Bunda gerek bolsa ene tamyza garşy gidip bilmeli. Gerek bolsa daş döwrüne garşy gidip bilmeli. Yani umurga döwremeli adamda, umurga. Olmasa döwlet biz gurup bilmeýär. Döwlet näçe ahlaksyz adam näçe kän bolsa, ahlaksyzlyga ýol berilýän bolsa, şonça da döwlet diýilen guruluş nemeden ok, ömrü bolan ok. Yıkılmak bilen derler. Diňe şu wagtky Türkmenistanyň bolşaly sudur bolup durýar. Şol men mediada Tinetden olu Türkmenistanyň daky täzelikler diýip at görkezilýän halka ödürlenýän nemeler, habarlar näme üçindir rus dilinde köplenip berilýär. Näme üçin hanby türkmen dili? Döwletiň bizde döwlet bar diýerler, konstitusiýon guruş bar diýerler. Döwletiň ene dili, ýani döwlet dil türkmençe bolmaly. Näme üçin rus diline gidilýär? Prezident diýip adlandyrylýan bir adam Gurbanuly ady. Şol eline kas kalypdyr, akalat etdir, ene pediatr, Международный pediatr centr diýer. Halkara pediatr nemesi merkezi kurulacakmışım. Hova ben neme gurmaltın, merkez gurmaltın. Yani sen çağın ýagdaý şu pediatr döwlet kuruluşuna ilişki. Üstüne ballis kurup gitmeýär. Onun ýaly bolmaýar. Çağanyň näme ýeten ok? Arasy suw içen ok. Ağaç bolýar. Gegenäsi taş toru näme? Öýüniň içiniň daşynyň howasynyň alýan howasy gegenäsi seredilen ok. Arasaçylygyna seredilen ok. Onuň şol zatlar üçin edilmese onu daşaryny çağa 2-3 ýaşyna çelle enedin den nemede imitlenýär. Enesi imitlendirmek üçin enesi sagdyn bolmaly. Bu atlar sagdyn bolmak üçin bu zatlar ýani vitamini, belok, protein şeýlekler, uglewadlar wagtynda iyi içip durmaly. Ondan ol bölünýän nutrient diýene diýdi bir birden zatlar bar. Vitaminler zaten alıp durmaly. Bu imitlenmeli da ýönek edilen aýdanda. Ganynda da hiç virüs nemesi garçy bolmaly däl çağa dok bolmak üçin. Stresden uzak bolmaly. Ertekün gaýgy etmeli däl. Sosial hyzmat ýetik bolmaly. Ondan şu zatlar seredilmese. Çağın ferin yetişen çağın mesela ýylda allaly şöyle Mung san çağa doğuldu diyelim. Türkmenistan şu wagt regionda çağa ölümler boýunça 5 ýaşa çeler çağa ölümler boýunça birinji ýerde. Dünýäde de ikinji ýerde. Ýalňyşmadan. Emäter da. Häzirki Google'un statistikasy. Ondan soňra çağlar mung san çağa doğuldu diýip baram kesel diýip däli. Beýniň 18 ok ýetmän ýekdik aşgabadyň töwerinde garyn dokurak gezýändiň anlanmadyň çağlary bir sagdynrak bolmasa daş döwrüň ýerden sagdyn bolsun. Ýöletden diýdi, o saman depe diýdi, o mardaky neme şabadyň suwy, guşguda suwsuzlyk hemme de ziyan edip duradiň çağlarynda. Mung san çağa dan 950 san kesel doğuldy diýip aýdaly. Ondan sen onu ýylda 950 san çağany şu pediatryny sentr merkeze gatnaçakmy birgeden pul çykaryp ýerine salgan gelen oğlan ertenide de fundament goýulmady. Näçe meselaly 15 milyon dollara gurdum diýelim. Pediatryny sentr. Näme gerek onun saglygyna seretme o dämi? Ýurdun saglygyna. Ol hazinanyň pullaryny çok proýektlere ýaratyp berenden
bilim vermeli. Arada şu bilime çıkarılan pul yanlışmasam büdjetten 3 götürünme. Ona ma hasapladık. Olin $200 milyon. Han galan pullar. Ondan teň çağam hor bolar. Eskeriňem ýara tutmany bilmek, daşaryn sirip görür. Polisiňem ment bolar. Doktorlaryňam gassap bolar. Özlerine çela yurttaşyna gidip neme dip berler, taglyklarına seretdirýärler. Ene şu siýasat diýilen zada goşulmasaň ýurdun döwlet guruluşy hiç hil dowamaty bolup bilenok. En atalar öwredildi, goşulma diýdiler, gözüni gorkutdylar. Öte beter bolup geldi. Näme açlykdan ölen ýok diýäler, gurunalmy neme etmelimi, garmyň doýulmalymy. Şonça trilyonlaryň üstünde otykan. Bir adam şekilli üst başyň bolmaly, hüneриň bolmaly, maldarçylygyň bolmaly, daýhançylygyň bolmaly, senin önümçiligiň bolmaly. Azından ölemok diýip men näçe 1% ýeter etmeliň senin şagal meslek edip bir Arap düşünjesinde öz owurluklaryny bir halka hödürläp görkezip nemetmeli, kuduzlap bermeli galanyňa. Ýaryň daşarda horçulukda, ýaryň içeride horçulukda, çağalaryň, käbir çağalaryň musora çöpläp, baklaşkada çöpläp, nan falan çöpleşdirip günni görüp bermeli. Ine siýasata goşulmadan şonuň aldatlary bolýar. Ene talamyz bizi goýran bolýandyr özüçe. Goşulma kimette şonesin diýip biler. Ýöne oňa dik tutmaly, siýasata girmeli. Men şöyle düşünjem bar. Yurttaşlar, vatandaşlar bizi görjekler, görüp oturanlar. Aşaklary kommente ýazarsyňyz. Öz düşünjelerini, belki men näde dogry ýandyrňa kardeşlerimiz. Ýalňyşyrak tanqidlap bilersiňiz. Arslan kardeş buyur. O demek Merdan kardeş yankı açyňyz ýaly siýasata goşulmasaň keselen boljak ekeniň, bilimsizem galjak ekeniň, şahsiýet bolmaýan derejine gul boljak ekeniň, ruhsuz boljak ekeniň, aç ýaşajak ekeniň, paýokda ýaşajak ekeniň. Biraz şoň ýaly da. Ondan soň şu barda şuňky biz ene şu siýasata goşulma diýip elit ayaklı ya bizi kovalap yörenler vardı. Mesela gücülancılar diyelim. Yani bizi der o toplum halkı da kovalap yörenler. Şolar şu günkü günde yani ne eldiysem adam yalıyı aşağı bir şahsiyet bolmalı adamlar eken de köpsi. Ya da diyelim şoların halkın, bütün halkının firmaları mı, yine bilmedim, yine neyle bir iş yerleri mi bolmalı adamlar da. Ya da diyelim banklarda milyonlap doları, hasavunda doları bolmalı adamlar da. Bugünkü günde olsa yani halkı tayaklap özleryen bir suda kalan maşın minip mi bilmedim. Şeyle bir düşüklük insanlıktan payını almadık şekilde yaşap yerlerde. Hem özlerine ziyan eken hem de halka da ziyan verip durlar. Hem de öz yakın qarandaşları var daş dövreyinde. Onların ballarına bunlar ziyan yetirip durlar da şu siyasata koşulma deyip bizi kovalap, halkı kovalap yörenler. Bunlar Haysiyen tarafından seyretsen bunlar ziyan eken de bulan ediyen işi ziyan eken. Halkımızdan şurada bir 3. yıldaki yankı siyasata koşulmayın bir acı durmuş yaşayanlarından bir tecrübe kazanandırlar. Bizim halkımızdan bundan bir sapak çıkararlar. Bize hem yankı
Türkmen halkyna bu gaýta durmazlygy üçin täze Türkmenistanymyzy gurup o siyasatda hem elimize alıp ykbalymyzy hem özümüz karar berer ýaly hala gelmemiz gerek 21-nji asyrda. Şulary goşun dedim. Sağ olun. Sağ ol. Kardeşler, wagtymyz ama görüjilerimiz, kynçylarymyzdan kan ýad etmesak, şaýda etçenimiz ýok bolsa ýa emamyzy din bersem boljak tamam. Sağ olun tanışlar. Düşünün, pikirlenin, öz erkinliğimizi azadlığımızı kazanalım. Türk olsan vurulun. Türk olsan kime kederler, hemme evden keder. Azadlığı çıkalım. Sağ olun. İstesek istemesek biz şu siyasatyň içinde şoň üçin azam çoňurrak içine giren oldu. Buyurasın. O ildeşler çağalaryňyza, daş döwreňizde garyndaşlaryňyza siyasata koşulma diýip dogry bir şekilde maslahat beren ýaly bolup ýöremeň. Ýalňyş maslahatyňyzdyr. Maslahat däl o. Körlükdir o. Gaýtam o kanyny öğrensinler, konstitusiýa öğrensinler. O bilim alsınlar. Şonuň ýaly yerlere urup durun. Ýaşlary, daş döwreňizi. Şunu aýdyn dedim. Sağ olun ildeşler dinleýäniňiz üçin. Bole. Kardeşler geleňiz üçin taňlar bolsun. Sağ oturun. Ýurtdaşlar, oğlu ile esen olsun. Sağ olun yurttaşlar. Buraya sağ olun ildeşler.